Hepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gadyrly dinleýijiler. Şuň 2016-njy ýylyň 10-njy maýy hepdeniň sişenme güni. Habarlar güneligi gepleşigimizde Pragadaky studiýadan men Sahra alyp barýan. Şuňky programmamyzda Pentagon Birleşen Ştatlaryň harby güýçleri Owansanyň Gunduz şäherindäki keselhanany garjyşyklyk we aljyranlyk netijesinde bombalady diýär. Bu bizim ozal yüzbeyiz bolan zadımız däldi diýip 700 sahypalyk raportda antisiperin beýanatyna bir esgir aýdypdyr. Gepleşigimizde şu maglumatlar eşdirip şeýledi Türkmenistanda olan wagty çilim çekmekde we satyn almakda başdan geçiren tejribeler barada Türkiýeli ýüklok sürüjüsiniň berjek görüňlerini toplum içerisinde işilmesi yasak, hatta dışarıda da yasak, hatta polis para. Ýokary kujaýyna egzamin tawşyran ýaşlary synaglardan bahana tapyp ýykýarlar diýen marly ýaşydyň berjek görüňlerini sorawlara dogry jogap bereň dedim. Garaş şolaň niýeti ýykmak, daşyndan soraw berip, şonuň üstesinde dem ýykmak üçin soraw berip garaş we beýleki maglumatlar eşdirer. Yarım saatlyk habarlar güneligi gepleşigimiziň başyna günüň täzelikleri bilen tanyş bolan. Derňewçi jurnalistler baý siýasatçylaryň we sunat işärleriniň offshore emläklerini online açyp görkezýän täze maglumatlar çap etdiler. Derňewçi jurnalistleriň halkara konsorsiumynyň 200 000-den gowrak Panama kompaniýasyny öz içine alýan maglumatlar bazasy 9-njy maýdan başlap offshoreleaks.org web saytynda hemmelere el ýeterledildi. Bu ýerde Panamanyň offshore kompaniýalary döretmekde ýöreteleşen Mossack Fonseca adly hukuk firmasyndan sadan dokumentlaryň milyonlarçasynyň üst açylýar. Gürün edilen konsorsium Panama kagydlaryna esaslanyp eýem dünýäniň dürli kunjagyndaky gazetlerde we web saytlarda birnäçe maglumatlary ýaýradypdy. Web saytda şol ýaýradylan maglumatlarda agdalýan ýüzlerçe siýasatçynyň, resmiýleriň, sunat işärleriniň we sport ýyldyzlarynyň gizlin baýlyklary barada jikmejik durulup geçilýär. Bütün dünya anti-doping agentligi Soçi'de geçirilen Olimpiya oyunlarında ortaýatyň 4 gyzyl medal utan sportmenleriniň steroid maddasyny ulanan dowaradaky täze aýplamalary derňeýär. Ortaýata garşy gönükdirilen bu aýplamalary ortaýatyň anti-doping resmisi Vitaliy Stepanov 8-nji maýda CBS telekanalynyň 60 minut atly gepleşigine beren interwýusynda öňe sürdi. Bütün dünya anti-doping agentliginiň medpuat wekili Ben Nicholas 9-njy maýda AP habar agentligine beren maglumatynda CBS-iň programmasynda ortaýatyň sport pudawynaky doping bilen baglanyşykly täze we ören beýinçilik edici aýplamalar öňe sürildi. Biz bu aýplamalary haýal ýalyk etmän derňärdi. 2014-nji ýylda Soçi'de geçirilen Olimpiya oyunlarynda ortaýatyň sportmenleri 13 sany gyzyl medal utupdy. Birleşen Ştatlaryň we Owansanyň güýçleriniň bilelikdäki harby operasiýalarynda Pakistanyň öňkü premier ministriniň ogly Aman ele geçirildi. Bu barada 10-njy maýda Pakistanyň Daşary işler ministrliginiň ýaýradan beýanatynda aýdylýar. Şuň Owansanyň Gazny şäherinde Birleşen Ştatlaryň we Owan güýçleriniň geçiren bilelikdäki operasiýalarynda Yusuf Raza Gilaniň ogly Ali Haydar Gilani tapyldy diýilip beýanatda bellenýär. Şeýlede maglumatda Gilani saglyk barlyklaryndan geçen soň onuň Pakistana getirilmek üçin taýýarlyklar görüldi diýilýär. Ali Haydar Gilani 2013-nji ýylyň 9-njy maýynda Taliban söwüşçileri diýilip guman edilen adamlar tarapyndan alınıp gaçylypdy. Täjikistanyň Demirgadagynda güýçli ýagan ýagşyň ýygyny topragyň süýşmegi netijesinde 3 adam öldü. Suud welaýatynyň resmiýleriniň 10-njy maýda Adatlyk radiosyna beren maglumatyna görä, 9-njy maýda bolan toprak süýşmesinde Revat owasynyň ýaşaýjylary 41 ýaşyndaky Lola Tukhunowa we onuň 18 ýaşyndaky ogly Ismat Rustamov helak bolupdyr. Şeýlede täjik häkimetleri tebii helakçylykda Şurça owasynyň ýaşaýjysy 56 ýaşyndaky Toşboy Hujamkulowyň hem ölendigini aýtdylar. Täjikistanyň resmiýleriniň aýtmaklaryna görä toprak süýşmesinde ençeme ýaşaýyş jaýyna, uly infrastruktura deshalaryna we regiondaky döwlet binalaryna zeper etipdir.
Germaniýada geçen ýyl ýurda gelen migrantlar hasaba alynýan mahaly Berlin gaçywatalga soraýanlaryň aglawa böleginiň ünsüni özüne çekmegi dowam etdirýär. Emma muňa garamadan Germaniýa täze baran migrantlaryň sany öňküsünden epesli az. Germaniýanyň Içeri işler ministrliginiň 9-njy maýda beren maglumatyna görä şu ýylyň aprel aýynda gaçywatalga soraýan 60.943 adam hasaba alınıpdyr. Bu san geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende 125 götürme goly ýokary. Emma şu ýylyň mart aýyndakydan bolsa diňe 1,16 götürüm köpdir. Geçen ýyl Germaniýa 1,11 million çemesi migrant geldi. Olaryň resmi taýdan gaçywatalga soramak üçin bir näçe aý wagt gerek bolýar. Germaniýa täze gelen migrantlaryň aglabasy Siriýalılardan, Owganstanlardan we Iraklylardan ibaretdir. Hormatly dinleyijiler, siz şu saatyň käbir möhüm habarlar bilen tanış boldyňyz. Olar taýýarlap dikkatiňizi ýetiren men Sahra. Saatlary kesmeden soň gepleşigimizi habarlar günelük programmamyz bilen dowam etdirýäs. Tolkunlarymyza galyň. Pentagonyň 9-njy maýda ýaýradan hasabatynda geçen ýyl Birleşen Ştatlaryň harby güýçleriniň Owganstanyň Gunnu şäherindäki keselhanany bombalamagy garjyşyklyk we aljyraňlyk netijesinde boldy diýilýär. Bu barada Germaniýada habarçymyz Aras Perwişiň berjek jekmejek maglumatyny bilelikde diňläliň. Ötön güýz Awganistanyň Gunduz şäherinde bolan güýçli seweşlere goşulan Amerikan ýaragly güýçleriniň bir keselhanany ýalňyşlyk bilen bombalamagy ol ýerde dören garjyşyklyk we aljyraňlyk netijesinde bolupdyr. Pentagonyň 9-njy maýda çapdan çykan hasabatyna bellenmegine görä, front liniýasyna Awgan güýçlerine maslahatçy bolmak tapşyrygy berilen Amerikan esgerleri düşman tarapyndan bolan ok atyjykda gabaga düşüp seweşe çekilendiklerini aýdýarlar. Sentyabr aýynyň aýaklaryna Gunduzy kysga wagtlap Taliban güýçleri eýelediler. Birleşen Ştatlaryň Green Beret adly ýürüýte operasiýalar toporuna degişli esgerleriň we beýlekleriň beren görkezmelerine aljyraňlyga düşen Awgan güýçleriniň olary seweşde öýlerini kömek etmäge mejbur edendigi aýdylýar. Ostatlyk we koordinasiýa derejesi şeýle uly boldy welin, bu biziň ozal ýüzbeýiz bolan zadymyz däldi diýip 700 sahypalyk raportda antysip beren beýanatyna bir esger aýdypdyr. Ol ençeme ýurtdan bu seweşe goşulan adamlar barada köp sanly maglumat bardy. Şäheri gaýtaryp almaga synýarjamyzda bize 10 miňlerçe gedek okatyldy. Hiç bir adamyň ölmendigi ýa yaralanmandygy bütünlüğ bir keramet diýer. Esker Amerikan güýçleriniň Awganistana strategiýasynyň bolmandygyny tanqidlap, ýagdaýyň garmyatmylyga öwürilmegine ýol açan şol diýer. Ýürüýte güýçleriň ýene bir seweşijisi özüniň ýol başçylarynyň Awganlara näme derece kömek etmeligi barada ýuran sorap hiç bir jogap almandygyny aýdýar. Näme derece gitmek isleýärsiňiz diýmek, siz biziň näme derece gitmegimizi isleýärsiňiz diýen soraga ýeterlik jogap däl diýip bu esger görkezme beripdir. Ol şeýle hem bu strategiýa däl, aslynda şular ýaly kinematik ýagdaýda betbaşçylyga tarap akýan ýol diýip netije çykarypdyr. Eskerleriň hiç biri 3-nji oktýabrda serhesiz lokmanlaryň Gunduzdaky keselhanasynyň bombalanmagy iş düzgünleri barada dören tertipsizligiň netijesi diýip pikir etmendir. Pentagonyň öňki raportlaryna 42 sany medisina işgäriniň we näsalaryň ölümine sebäp bolan pajyganyň aldym berdimli seweşde bolan ýalňyşlygyň netijesi digini ýüze çykarypdy. Pentagon bu hadise sebäpli 16 esker bilen ofisiýerleri tertip düzgün bilen cezalandyrsa da keselhana bil kastan bombalanmandyr. Şol sebäpden bu harby jinayet däl diýer. Habarçymyz Aras Perwişiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Gepleşigimizi goňşy Owganstany deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owganstanyň vice-prezidenti general Rashid Dostum ýurduň Demiradynaky Jowzjan we Serpul vilayetlerinde söwüşçilere garşy ýeni harby operasiýalar geçirýär. Soňky bir näçe aýyň dowamyna Dostum Demiradyk Owganstany ençe meýdek sapar etdi. Ol her gedek öz saparynyň dowamyna harby operasiýalar geçirýär. Ýygyna Kabuly dolanandan soň bolsa onuň söwüşçilerden arasalan territoriýalary ýene jeňçileriň gödäwçiligine etýär. Emma Owan resmisi bu edekki harby operasiýalaryň netije berjekdigini aýdýar. Bu barada Owganstana habarçymyz Şamerdan Muradynyň berjek maglumatyny dinläliň.
Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan we Serpil welaýatynda vice-prezident general Dostumyň ýol başçylygynda jeňçilere garşy ýene harby operasiýa başladyldy. Vice-prezident general Dostum şu gün 10-njy maýda 2000 töweregi ýeragylty bilen Serpil welaýatyna bardy. Welaýatyň Köhstanat adly etrabyny jeňçilerden halas etmek üçin harby operasiýa girişdi. Jeňçilere uly darba urulandygyny vice-prezident general Dostum aýtdy. Harby operasiýada dikçörlerden hem peýdalanylypdyr. Jowzjan Serpil şaýoly jeňçilerden päklendi. 50 gulay jeňçi öldürildi. Onlarça jeňçi yaralandy. Ençeme jeňçini Awgan güýçleri tutsak etdi. Demirgazyk Awganystan jeňçilerden arasalanýança olara garşy biziň görüşimiz dowam eder, dip general Dostum belledi. Langloşonda maydan aftida hop ýynara zadım. Ali koptaray mo onara zadam berek. Vice-prezident general Dostumyň ýol başçylygynda Demirgazyk Awganystanyň 3 welaýatynda öňüm jeňçilere garşy harby operasiýa geçirilipdi. General Dostum ýygyna döner dönmez 3 welaýatyň ençe mezhebini jeňçiler ýene basyp alypdy. Ýöne bu ýola jeňçilere maý berilmejekdigini vice-prezident general Dostum aýdýar. Jeňçileriň ýyzarlanjakdygyny general ma'lum edýär. Jeňçilere garşy görüş boýunça meniň 10 ýyllyk tejribem bar. Jeňçileri ýok etmek ýoluny men bilýärin, dip vice-prezident general Dostum natady. Ýa şolaý amator kada, ama çalama mesele amator kada girkada men. Serpil welaýatynyň 7 etrabı bar. Welaýatyň ençe etrabynda jeňçileriň hereket edýändigini ýerli resmiler aýdýar. Köhstanat adly etrap ençe wagt bäri jeňçileriň ýeçiliginde galýar. Serpil welaýatynyň hakiminiň sözçüsi Zebihullah Amani vice-prezident general Dostumyň ýol başçylygynda geçirilýän harby operasiýanyň bu sapar netije berjekdigine umyt bildirdi. Vice-prezident general Dostumyň güýçleri Serpil welaýatynyň Demirgazygyndan şu gün ertir jeňçilere garşy hüjuma başlapdyr. Jeňçiler öz kontrollyk edýän sebäplerinden ýa çekilýär. Jeňçiler öň Serpil welaýatynyň merkezine de wehim salýardy. Häzir ýagdaý gadalaşdy. Vice-prezident general Dostumyň gelenini bilenden soňra jeňçiler gaçýar dip sözçi aýtdy. Serpil welaýatynda daşar ýurtly militanlarym ýerleşipdir. Olaryň aglabasynyň merkezi Aziýaly jeňçilerdigini ýerli ilat aýdýar. Serpil welaýatynyň welaýat keňeşiniň agzasy deputat Husayn Mujahizadanyň aýdýşyça welaýatyň Köhstanat adly etrabyna jeňçiler doly ýeçilik edýär. Etrapda Çeçenistanly jeňçilerim ýerleşipdir. Çeçenistanly aýal militanlar uruş hereketlerine ýol başçylyk edýär dip deputat aýtdy. Demirgazyk Awganystanda da soňky döwürde howpsuzlyk şertleri ýaramazlaşdy. Daşar ýurtly jeňçileriň hem regionda ýerleşýändigi aýdylýar. Howpsuzlyk şertleriniň öpçün däligi sebäpli şu ýyl Demirgazyk Awganystanda göknar önüm hem köpekilipdir. Neşe madasynyň açaçan satylýan ençeme bazarynyň Demirgazyk Awganystanda bardygyny Awgan resmileri tasdikleýär. Şaýmerdan oğlum Radi, Kabuldan Azatlyk radiosu. Gepleşigimizi Türkmenistana degişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Soňky ýyllarda Türkmenistanda temmäki önümler bilen bagly ençeme gadançylyklar girdildi. Şol gadançylyklaryň iň soňkysy şu ýylyň mart aýynda kabul edilip, onu Türkmenistanyň prezidentiniň ýürüýte karary bilen temmäki önümlerini ýurda getirmeň we olara narh kesmeň, satmaň ähli ygtyýary ýurdun söwda we daşary aratnaşyklar ministrligine berildi. Şeýle-de ýurtda köpçüliklen ýerlerde çilim çekmek eýem 2 ýyla golay wagt bäri gadan edilýär. Şol bir wagtda da raýatlaryň çilim çekmek üçin niýetlenen ýürüýte giňişlikleriň hem döredilmegi aýdylýar. Ese daşary ýurtlardan Türkmenistana sapar edýän adamlar ýurtdaky çilim gadançylyklar bilen bagly nähil tejribeleri başdan geçirýärler. Biz bu soraw bilen gyzyklanyp Türkmenistana ýygy-ýygydan sapar edýän Türkiýeli ýüklok sürjüsi Murat bilen söhbetdeş boldyk. Türkmenistanda çilim gadançylygy bilen baglanşykly nähil ýagdaýlara duçar boldyňyz?
Şimdi benim başıma gelmişti. Türkmenbaşı'nda Avaza'da gece saat tam 22:30. Markete gidiyorum, giderken Men Türkmenbaşydaky Avazada çilim gadagançylygy bilen baglanşykly bir waka duçar boldum. Gece saat 20:30, ýagny 11-iň ýaryna azyk önümlerini satýan dükana çilim çekip gidip barýadym. Dükana girmeden owul çilimi söndürdüm welin şol mahal goloýumdan bir ses "Bärik gel bärik" diýdi. Öňürlüp seretsem polis ekeni. "Näme boldy, näme etdim?" diýsem "Çilim çekdiň, düzgünü bozdun." Hanyýör polis merkezine giderliydi. Menem hawa çilim çekdim we çekýän, şoň üçin gitmeli bolýan bolsa ýörü giderliydim. Oň ýyna düşüp polis merkezine gidip barýakam, öz konsullugyňyza we Türkiýedäki maşgalama telefon edip ýagdaýy habar berdim. Ýöne şol wagt telefonumyň pulu gutordy. Soň polis merkezine baramyzda maňa Türk konsullugyndan bir denan jaň etdi. Polisler haýdap bir topor kagaza bir giden zady ýazmaga başladylar. Menem näme boldy, gata alжyradyňyzla, näme adam öldürdümmi diýip soradym. Polisler "Sen çilim çekdiň, şoň üçin" diýip jogap berdiler. Menem "Hawa, men çilim çekdim we çekýän idim. Türk konsullugynyň jaň eden zenana çilim çekenim üçin meni gije 11-iň ýaryna polis merkezine getirip dykdylar" diýdim. Polisden biri çilim çekýäkä köçeden bir topar adamlar geçip barýady diýdi. Menem polise "Bu ýer çölüň ortasy we bu ýerde ıns-çyns ýok we ilatam ýok. O nähil köçeden adamlar geçip barýady" diýip soradym. Aýdylşyna görä Türkmenistanda köçede çilim çekmek gadagan ekeni. Arabanın içinde hareket halindeki değil ama durduğun yerde. Murat, Türkmenistanda size diňe daşarda we adamlaryň arasynda hemde gözüniň öňünde çilim çekmek gadagan diýdilermi? Ýagny ýurtdaky çilim gadagançylygyny size nähil düşünürdiler we sizi polisiýa merkezinden näde goýberdiler? Toplum içerisinde içilmesi yasak. Hatta dışarıda da yasak. Hatta polis bana... Polis bize Türkmenistan'daki çilim gadagançylygyny şeýle düşünürdi. Çilimi daşarda adamlaryň arasynda çekmek gadagan, köçede ýörap barýakam çilim çekmek gadagan, polis merkezine düşünürçler ýazylýaka we beýleki resmi namalar taýýarlanýaka, men olardan daşaryk çykmaga ruhsat soradym. Şonda polisden ýeri näme düşünýidi? Menem daş çykyp çilim çekjekdim diýsem, ol "Bärik näme sebäpden getirilen ýadyňdan çykardyňmy?" diýdi. Polisler şeýdip maňa köşeşmegim üçin çilim çekjek bolsam çekdirmediler. Polisden bir gaty gowy türkçe gepleýärdi. Soň ol meni beýleki otowa iki çak gepleşmäge çağırdy we sypaçylykly ähengde "Gardaş, sen biziň prezidentimiziň kanunyna hormat goýmak isleýän okmy?" diýip sorag berdi. Menem "Ol kanunlar sizi gylyklanýar. Men prezidentim Türkiýede. Men öz kanunlarymyza we halkara şertnamalara görä hereket edýärin" diýip jogap berdim. Ol polis "Sen ýoksa da Türkiýede daşarda arkaýyn çilim çekip bilýärmi?" diýdi. Menem oňa çilim arada Türkiýede bar bolan gadaganlar we çäklendirmeler ýeken düşünürdim. Türkiýede köçede çilim çekýäne degen ýok diýdim. Soň ýanky polis biziň kanunlarymyza görä hereket etmäge mejburdyňmy aýtdy. Menem ol polise "Men şu wagt çölüň ortasynda we gurulşyk edilýän ýerde, ýagny ilatam ýok. Garwanar ýaly oduk-buduk almak üçin dükana gitdim. We çilimi gapysyna barmankam söndürdüm. Maňa ýagdaý gödöklük bilen däl, adam kärçilikli ýagdaýda düşünýän bolsalar, menem sarpy goýup çilim çekmezdim. Ýöne adam kärçiliksiz ýagdaýda maňa çemeleşmäge dowam etseňiz, menem çilim çekmäge dowam ederim. Sizem meni on soň ýöne ýyzarlap ýörüň" diýdim. Soň oň bilen otowdan çykdyk we başga bir polis maňa "Ýene çilim çekjekmi?" diýdi. Menem "Hawa çekjek. Anha şu polis merkeziniň botagatyndan daşaryk ätlen wadyma çilimi otlajak" diýdim. Soň Türk konsullugynyň jaň eden zenan maňa muň bilen baglanşykly aňyry gitse 70 manat jerime berip goýberler diýdi. Men bolsa çilim çekmeň jerimesini Türkmenistanyna şol wagt eçenini deport edýärdim. Soň şol gowy türkçe gepleýän polis meni goýberdi. Elbetde düşünürş bilen bir topor kagaza bir zatlar ýazdylar. Ýöne olary resmileşdirmediler. Anha şeýdip sypdym çilim çekenim üçin äkidilen Türkmen polis merkezinden. Başka bir odaya çağırdı beni. Gittik. Dedi "Sen dedi bizim prezidentin kanunlarını yok mu sayıyorsun?" dedi. Türkiýeli ýüklü sürücüsi Murat bilen geçiren söhbetleşigimizi dinlediňiz. Şu günler Türkmenistanda orta mektebiň soňky sınıf okuwçylary 25-nji may soňky jaň dawarasyna taýýarlyk görýärler. Bu dawaradan soň olaryň öňünde ýene bir mesele keserip dur. Ol hem ýokary okuwjaýyna okuwa girmek meselesidir. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanly ýaşlaryň ençemesi Türkmenistanyň ýokary okuwjaýlaryna girmekçi bolanlarynda para soralýandygyny, para bermedik abiturientler bolsa bilgeçleýin synagdan ýykýandyklaryny aýdýar. Şeýle ýaşlaryň biri ençemedek ýokary okuwjaýyna synag tapşyran Mara vilayatynyň Bayramaly etrawyndan Gulnaz bolup, ol bu barada Türkmenistana habarçymyz Soltan Açylwa gurrun berdi. Siz özüňiziň ýokary okuw mekdeplerine okuwa girmek synanyşyklaryňyzdan bir näçe edek başa barmanda barada aýtdyňyz.
Şu teýnaşyklarda bolup geçýän ýagdaýlar barada öz mysalyňyzdan gurrun beräýsiňiz. Ýokary okuw mekdeplerine okuwa girmekde ýaşlaryň öňünde nähili päsgelçilikler durýar. Şu köp çağalaryň ilim bilim derejesine dogry seredilmeýe, şu egzaminlerde eminler köseýä çağalary, şol egzaminde sorawlar ýazylan biletlerde sorawlara dogry jogap bereň dedim. Gara şolaň niýeti ýykmak daşyndan soraw berip, şonuň üstesine dem ýykmak üçin soraw berip, gara şo okuwçyny ýykyp goýberýärler. Bahana tapyp. Soňam şeýdip okuwçylara men özüm ýykyldım diýip, gol çekdip, ýa bolmasa helak ederin zat diýip şeýdip şo çağalar ýykýarlar. Näme şol liseýlerde bolýarmy şeýle ýa-da ýokary okuw jaýlarynda? Ýokary okuw jaýlarynda elbetde. Liseýlere ol puluň berýän, okuyan. Elbetde şo ýokary okuw jaýlarynda bolýar. Şeýle ýagdaýda ýaşlar nähili duýular başdan geçirýärler. Şeýle ýagdaýda ýaşlar şol öňkü höwesini badaga tilýär, gara şol okuwa girmek höwesi gaçyp, güýçli ýaşlarym okumasyny goýup, şoň ýagdaýlar bolýar. Şolna goşmaça soraw mysal üçin bilede jogap berýän ýagdaýyňyzda nähili goşmaça sorawlar berilýär, näçe goşmaça soraw berilýär. Şol biletlere, ýani sorawlara jogap bereninde ýa-ha okuw predmetinde ýok sorawlar berýärler. Ýa bolmasam şo temanyň daşyndan berýärler. Garaz bahana tapýarlar-da. Şol okuwçy ýykylyp gaýdarýar etýärler. Häzirki döwürde şu egzaminlerde ruhnamadan sorawlar ýüze çykýarmy, ruhnama ulanylýarmy? Ýok, häzirki döwürde ruhnamadan sorawlar berilenok. Ruhnama derek tarih giridildi. Şoň üçin hem tarihden berilýär, ruhnamadan berilenok. Okuwçynyň misal üçin öz misalyňyzda şu egzaminden geçilmedik ýagdaýyňyzda haýsydyr bir sorawa jogap bermedik ýagdaýyňyzda şu öz nägileliňizi bildiren dokman ha ýoldaş mugallim men plança sorawaňa jogap berdim. Ana bir sorawa jogap bermemde siz men näme üçin gaýtarýaňyz, siz meni geçiren dok diýen ýalyk nägileliňizi bildirip bileňiz okmy? Elbetde bildirýäs. Ýöne olar bizi äsgeren ogum çykaryp goýberýärler. Ýaşlar aglap çykýarlar, bilimne sereden oklar. Elbetde ol düýbünden ýok diýjekkä seredilýär hem ýöne şu köp zehirli ýaşlaryň höwesini gaçyrýarlar, zehirli ýaşlar ýykylyp gaýtýarlar. Şol egzamin alynanda näçerek molim oturýar? Egzamin alynanda 2 molim, 3 molim oturýar. Yerlerden soraw berip aljaratýarlarmy? Garaz olar öňüne geçirip şol ýazýan ilki ýazanyňy dilden aýtýan olar soň doska çykaryp özleri soraw berýän wagtlaram bolýar. Kamera goýulýar diýilýär, ýa-ni egzamin tapşyrylan wagtda kamera goýulýar diýilýär. Şu kamera hakykatda barmy? Şol kamera, ýani egzamine gireňde kamera dur. Ýöne onuň şol bir ýol bilen onuň nemesini tapýam kalar diýen mene urny. Alýa diýä bolyn bilem zok biz onu alýamy alanokmy? O alýan ýagdaýynda oňa zehirli ýaşlar ýykylyp gaýtmazmyka diýen mene. Ana şu para bilen girýän okuwçylar bar diýilýär. Şu para meselesinde nähilekrak şu institutlaryň arasynda nähilekrak gurrun bolýar. Haýsy institutda näçerek möçürde para berilýände barada abiturientleriň arasynda gurrun bolýarmy? Elbetde bolýar. Haýsy institutda näçe bermeli barada şol egzamina baran ýaşlar ýene talaň arasynda şonýaly gurrunlar bolýar. Mardaky energetika instituty $30-30 diýip şoň ýar gurrunlar eşitýär halkyň arasynda. Petçülşe narkozdan arzan diýip eşitýär. Seýitnazar Seýdadyndaky molimçilik institut. Esasy şol institut olimpistler alýar. Olam şo institutyň awraýyny saklamak üçin mukadiýän. Şuna para berip girdim diýip özüniň şonu näçe para berenini boýnuna alýan abituriyente gabat gelýärmi? Ony köp abituriyentler aýtmaýarlar, gizläp saklaýarlar. Ýöne şol eşitýän wagtlamyzdan bolýar. Ýaşlara arzu isleňiz. Ýaşlara arzu islegim durmuşda saýlap alan hünerini eýe bolsalar, alamly bilimli bolup, okusalar, işleseler, işlemeklerini, okumaklaryny arzu etýän. Habarçymyz Sultana Çylwanyň bayramaly etrawynyň Gulnaz bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz.
Aşgabatda soňky ýyllarda ençeme ýollar gurulup öňden war köçelerde awatlaýyş işleri geçirilýär. Şol köçeleriň käbirlerinde piýadalar üçin ýetlenen ýerüstü ýagny ýoluň ýokartyndan köprü görnüşinde geçelgeler gurulýar. Emma şol geçelgelerde garrylar, maýyplar we arabaly eneler üçin ýetlenen liftlaryň gödöňüne tutulmagyny habar berilýär. Munyň bolsa käbir ýaşaýjylara kynçylyklary döredýänligi aýdylýar. Biz bu mesele bilen gyzyklanyp bir tal model Aşgabatly ýadyjy Amanmurat Bugay bilen söhbetdeş olduk. Amanmurada Aşgabatda käbir garrylaryň, maýyplaryň ýa-da arabaly eneleriň ýerüstü geçelgeden geçenne käbir bökdönçlükler bilen ýüzeye bolýandygyny aýtdyňyz. Bular nähil bökdönçlükler? Aşgabat şäherinde ençeme köşe diýmezdiler täzeden awazarlaşdyrylýar. Şo köşeleriňde bir näsesinde piýadalar üçin ýetlenen geçelgeler, yer astyndan geçilýän geçelgelerle eýen yer üstünde köprü şekilli kalman geçelgeler, şeýde köprü şekilli piýadalar ýetlenen geçelgeler eýen ulanmagy tawsiýe başlaryny meselen ýönkünir häzirki andalyk köşesiniň ýöňünde köşesinden çatyrynda şeýde geçelgeler bina edilip şaýdyn köprüye koýdular, ol adamlar ulanmagy berildi. Şimdi andalyk köşesiniň ýönkü aýtak häzirki Oğuzhan köşesinden çatyryna goly ýerde şeýde köprü ýan golydy, onuň kuruluşy ulanmagy berildi. Buların adamlarda derediyen kıyıntıları birinciden şol 6 metre kenareti büyüklüğü piyade adeti baklançakları bilen kalmalı o yerde karıları, maçları, sağlayanları, sağlayan arabaları, kalyaska, münmürlen eneleri, elboşları, ağır elboşları var olan piyadeleri görüntü yukarı götürdüğü listelerini tutulmadık. Fiyeselvelerde adamlar onu durmaşıp tutmalı oluyorlar. Zaten layıklıkla sol maatsızlıklar doğrulan eller sağlar, eller bu adamlar mesela bu ayrıca kıyısırladığı şeyler. Amanmurada şol pursatda nähil ýagdaýlar bolup geçýär? Ýagny garrylar, maýyplar ýa-da arabaly eneler nädip geçýärler? Onun adatda şol köpeğe durmaşıp tutup geçecek bolan oklardı. Mümkün kadar olsa olay olsunun näki adatı geçergelerden yani sol ağla muğlutlarından geçergelerden geçecek oluyor yani. Ödül yankı ağlan üç köprünün geçergelerinin arası orta hazatların 500 metre çenesi mesela 500-600 metrede Türk'ün aralığında şeyde adatı geçergede koyulmadı. Yani ondan olur yorum edip yetişik yerleşen yer astı geçergede mesela bizim kendi köşenin kesip ondan bunu taraf eski öğrenlerinden sonra yer astı geçergede ve yine şundan geçerler. Ne şeyler yapıyorlar, kolaylık olsun da yok. Çok piyadeleri beklenin, görüntü, tarafa ağlamulu, sözlü, geçerler, piyadeler geçerler, köprünün arasında bölümünde tutulmadı. Amanmurada käbir ýaşaýjylaryň şu geçmeli däl ýerlerden ýolu kesip geçýän halatlar hem bolýar diýilýär. Ýürüýte geçerlerden geçmedik ýaşaýjylara nähili jerime salynýar, näçe möçürde jerime salynýar? Bir ýagdaýa köşe ýol hereketine görüşülýän polisiýa işgärleri görüşülýär ýöne köprün sağlatda görmediligi hadýalar. Sonra şu karlı urtun maýyt adamdan geçýän görseler, ondan ýaşaklar bolsa ondan zırlygy çarp bolary ýygyna urýarlar dogry. Edip şolara salynýan jerime muhtara bar ýöne jerime halyp soňa şolu salat jerime şolu talap etdiren polisiýa işgärlerinden görmedim. Onu bereseler aslolara görüşürler berkedýärler. Olara jerime salynýan. Amanmurada Aşgabatdan gepleşiňizde gatnaşyp beren gurulmaňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz bir awasy bolsun.
Aşavatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimizde efire giden maglumatlarymyz barada öz pikir araşlaryňyzy, belliklerinizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medpuat e-mail belgisi gmail.com e-mail adresimizde hatur edip bilersiňiz. Ýa-da biziň Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55. Jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. Şeýle-de biziň bilen Line sosial ulam arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Line ID-miz ýagny salgymyz Azat habar. Gaderly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günelük gepleşigimizi hem geçirip oturýar. Programmany Pragadaky studiýadan men Sahra alyp bardym. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.